Pakistan'ın Banu şäherinde polisiýa bölüminiň golayynda mototsiklda goýulan bombanyň partlamagy netijesinde 3 parahat ýaşaýjy yaralandy. Şäheriň yerleşýän ýeriniň golayynda Demirgazyk Waziristan regionunda Pakistanyň howpsuzlyk güýçleri iýun aýynyň ortalaryndan bäri Talibana garşy ýöride çäreleri geçirýärler. Banuda Demirgazyk Waziristandan gaçyp çykan müňlerçe adam başpena gözleýär. Awganistanda korrupsiýa garşy Integrity Watch adly topar täze hökümetiň paraxorluga garşy görüş üçin korrumpirlenen siýasatçylary jezalandyrmalydygyny aýdýar. Prezidentiň wekiliniň metbuat konferensiýasynda aýtmagyna görä, prezident Ashraf Ghani Awganistanda korrupsiýa garşy bir göreş alyp barmakçy. Kabulda korrupsiýanyň netijeleri barada sergi hem geçirildi. Ermenistanda Yerewanyň himiýa zawodynyň 2 ýyl mundan ozalky aýlyklaryny talap edýän işgärleriniň wekilleri premier ministr Hovik Abrahimyan bilen duşuşdylar. Gepleşikleriň geçýän wagtynda bir näçe ýüz adam hökümet binasynyň daşynda jemlendi. Protestçileriň bir näçesi bu duşuşyň netijesinde keç bolmanda bir aýyň zähmet hakynyň ýylyň aýagynda tölenmegine umyt bagladylar. Kırgızstanda kanun çıkarıcılar, raýat aktivistler we daşary ýurtly diplomatlar ýurduň parlament sistemasynyň ýagdaýy barada maslahat geçirmek üçin ýygnandylar. 2010-njy ýylda halk rewolýusiýasyndan soň Kırgızstan prezidentlik sistemasyndan parlament siýasy sistemasyna geçdi. Merkezi Aziýada parlament siýasy sistemaly ýeketek ýurt bolan Kırgızstanda 2015-nji ýylda saýlawlar geçiriler. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.